Sonra Gahryman arkadagymyzy we Özbegistanyň lideri Expo sergiler merkeziniň binasyna bardylar we bir ýerde wagtyň salgynlary atly sergi bilen tanışdylar. Sergide adamda sivilizasiýasynyň öýdüşiniň tapgyrlary beýan edilýär. Bir ýerde görkezilýän gymmatlyklar biziň ýamymyzdan ozalky 15-nji asyrdan başlap häzirki güneçe bolan döwri öz içine alýar. Bir ýerde adamda tarapyndan daşym gizinde döredilen sunut eserlerinden başlap misin ýataran öýlemleri, bergerçilik we ýüpekden taýýarlanan öýlemleri çenli muzey gymmatlyklaryny görmek bolýar. Gahryman arkadagymyzyň bir dostlukly saparynyň maksatnamasyna terge baryp görmek çäresiniň goşulmagy tütänden näler? Nälim bolşaly ýurdumyzda halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny öwrenmek, aýul saklamak we wagt etmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Gahryman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiziň bu gurdaky köp taraply işe uly üns bermek netijesinde meşhur daşar ýurtly we ýurdumyzyň alymlarynyň gatnaşmagyna giňerimli arkeolog barlyklar geçirilýär. Gahryman arkadagymyzy we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti tergiler merkeziniň işlerini üstünlükler arzu edip, bir ýerden Samarkand şäheriniň halkara howa menziline geldiler we birek bilen mehirli hoşlaşyp, iki ýurdun dostlukly halklaryna awadançylyk arzu etdiler. Gahryman arkadagymyz Özbegistan Respublikasyna dostlukly saparyny tamamlap, Samarkandyň halkara howa menzilinden watanymyza gurady. Görnüşi ýaly Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlyk ähli gurlar boýunça üstünlükle sürilýär. Şonu biziň döwletlerimiz birek gollap işiň hyzmatdaşlyk alyp barýarlar. Samarkand şäherinden uğralan Gahryman arkadagymyzyň uçary bir näçe wagtdan paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Howa menziline Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadagymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary mehirli garşyladylar. Bir ýerde Gahryman arkadagymyz dostlukly goňşy döwletlere bolan saparynyň üstünlükli we netijeli geçenligini we bu saparyň Türkmenistan bilen goňşy ýurtlaryň arasynda ugurlaryň giň töplem boýunça ýygyderli ösürilýän hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna täze mümkinçilikleri aşjakdygyny bellädi. Şonuň bilen baglykda Gahryman arkadagymyz bu saparyň we onuň netijeleriniň ýurdumyzyň köpçüliklerin habar reşderişlerini giňden şöhretlendirilmeligini aýdyp, bu gurda degişli tawşyryklar berdi.